Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün hepdeniň 5-nji güni we din barada söhbet edýäs. Bugün biraz tarihi wakalara seredeli, hatta şey diýeli. Eee, Ýalňyş bilinýän dogrymy diýin, dogry bilinýän ýalňyşmy diýin. Haýsy tarapyndan seretseňiz hem iki mana çykyp bolýar bu ýagdaýda. Bir ütköşük bir ýagdaý. Size kän ullakan bir at, ýene näme gurrun bermän, ýa-ni kelläňizi garaşdyrmanda aňsatlaşdyryp size biraz gysga tarih başlangyjy üçin, ondan soň buna çylşyrymlaşdyrmak isleýän adamlar özleri neme edip biler. Goşmaçy okap biler, men käbir çeşmeler hem bererim. Indi şeýle bir öňümizde karta bar, belki karta size gowy görünmeýän bolup biler. Men size gowy görünýän görünüşini oklajak, aşağı şu videonun aşağına link koyacak. Şu linkten Telegram'a geçip görüp bilirsiniz. Biraz görünme ulu bolmagy mümkin. Ya da näme diýeli, hilini ýitirmezligi üçin Telegram'a koyacak da. Demek ki maksatlyk bilen görüp bilýär. Şeýle ýöne men käbir zatlar bu taýdan okap berjek. Soňra özüňiz hem aýratyn kartadan seredersiňiz, ýa-ni iý berjek suratyndan. Indi şu kartada çizilen, aşağı çizilen şehirler var. Bu ildeşler 7. asıra değişli şehirler. 7. asırdaky ýagdaýy diýen ýa-da. Bu ýa-ni Taberi diýip bir 9. asır ve 10. asıra baglanýan nemede ýaşaýan aralykda. Ýalňyşmasam 839-njy ýylda dogulan Amul şäherinde, ýani Eýranyň Taberistan diýen ýeri bar. Taberistan şu taýda Hazar deňizine seredin. Hazar deňiziniň gün ortasyna edil bir sany gyzyl çyzyk bardyr şu taýda. Şu taýlara ýakyn ýerlerde ýerleşýär Amul. Taberistan diýip geçýän bolmaly. Taberistan şu taýda Amulum edil ýokarjygynda ýerleşler. Indi bu nereden çykýar? Gysgaça şu aşağı çizilen yerlerin çıkış çeşmesini aýdyp bereýin. Ýa-ni Taberi diýdik. Muhammed bin Taberi diýen bir uzun ady bar. Ýöne gysgaça Taberi diýip bilinýär. 12 sany eseri bolmaly. Ýazan şolardan biri hem tarih barada. O tarih kitabam bolsa ýyleşler. Tarihul Umami vel Muluk diýip geçýär arapçasy. Tarihul Umami vel Muluk. Umam ýa-ni milletleriň we sultanlaryň ýa-da padşahlaryň tarihi diýilýär ýa hökümdarlaryň diýseňiz hem bolýar. Ýani milletleriň we hökümdarlaryň tarihi diýilen bir eseri bar. Umumy Taberi'nin tarih diýip geçýär. Başga nemelerde, çeşmelerde. Ýöne ine şu taýdan çykarylan bir neme. Indi bu taýda näme bolup diýip sorasaňyz, türkler, o wagt ine türk diýip bilinýär, ýa-ni türkmen, ýa özbek, kazak diýilen neme ýok. Türkmen ady şu wakalardan 200 ýyl, 300 ýyl soň orta çykýar-da. Çeşmelerde görünüp başlaýar. Onuň hem deýilip geçer näme soň çykýandy ona. Araplar bilen türkleriň eden söwüşleri hani aýdarlar biz İslamiyeti şeýle gowy din eken göni kabul etdik diýip aýdarlar. Bu näme meňzeýär? Orslar bizi halas etmäne geldi, tualet gurup bermäne ýene näme diýilýär. Hakykatdan şey diýýärler-de. Şoňa meňzeýär bu. Indi şu taýda jemleseňiz, ýa-ni Taberi'niň çeşmesine göre 49 sany söwüş bolupdyr. Indi bu söwüş näme? Söwüş men okan wagtym bu söwüş däl, bu talaňçylyk. Hatta Taberi'niň özem ýazýar bu. O taýdan onça zat aldy, bu taýdan onça zat aldy. Ýene näme etdi, eýtdi diýip geçýär. Umumyň Arap imperializminiň ilkinji Orta Aziýada ýaýraýyşy. Orta Aziýada üns berýän bolsaňyz Hazaryň gün watarynda, ýa-ni Aňyr ýakasynda Hazar döwleti bilen uruşýar.
Utayam häzirki Kavkaz diýip hasap edilýärdi. Hazarlaram o illeşler Türk diýip bilinýär. Indi men bu taýda Türk sözüni ulanjak sebäbi bu tarihlarda Türkmen, Özbek, Kazak diýen bir neme ýok ortada. Kimler var? Oğuzlar var. Oğuzlar Aral denizi ölen Mangıçlak töweregini alın. O taýda Oğuzlar ýaşaýar. Täjikistan ýa-ni Pamir dagynyň günbatarynda Eftalitler ýani Ahunlar diýip Türk milleti ýaşaýar. Oğuzlar hem Türk milletinden gelýändir. Ondan soň şu Saudiýanyň nemesde indi Horasan diýip aýdaýyn. Horasan, Jürjan diýilýäni Gürgen, günümizde Gürgen, Deistan. Bu taýlarda da Göktürkler ýaşaýar. Ýani Göktürkler, Oğuzlar we Ahunlar. Ön esasy nemesi bar. We günbatarda da ýa-ni aýtdyk Hazarlar diýip. Indi Arap imperiýasy ýuwaşlyk bilen gelýär. Sasani diýip Eýran asylly ýa-ni şu Taberistan diýilýän ýa-ni aýtdy Taberiňiň doğulan ýeri. Taberi diýip bir alim diýeýin. Düşnükli bolar ýaly. Şonuň doğulan ýeri. Basyp alýar. Eýýän 7-nji asyryň başlarında. Ondan soň ýuwaşlyk bilen süýüşýär. Indi şu gyzyl görýän ýerlerimiz bar. Şularyň hemmesinde Araplar bilen Türkleriň arasynda bolan uruşlar we bu uruş 100 ýyldan gowrak wagt dowam edýär. Gyska däl. 1 ýyl, 2 ýyl, 10 ýylyň uruşy däl. 100 ýyldan gowrak wagt, bir asyrdan uzun sürýän bir uruş. Hani o Türkler İslamiyet'i gören wagtna aşyk bolup kabul edipdi. Onun derine bizim atalarımız 100 ýyllap uruş beripdir. Indi bu uruş bir adaty uruş däl illeşler. Demese gyskaça bir nemelerden aýdyp berjek bolan şu taýa. Kuteybe diýip neme alyp barýar esas uruşlary, şu Arap komandiri diýin. Goşun generalym ýa-da şu Orta Aziýa bilen jogapkar bolan Orta Aziýadan jogapkar Kuteybe diýip neme bar. Kuteybe gaty agyr sözler aýdýar bizim atalarymyza garşy, şeytana tapak ýene näme diýip bir giden zatlar bar. O nemeleri baran yerlerinde yani ılalaşmak isleseler hem ılalaşman doğulu yıkıp yumurup tağlap ondan sonra iyiden hem salıgda bağlaya cizye diýerler Araplar cizye yani salıgda bağlayalar salıglar hem gatı ağır akıl almaz ýagdaýda yani milyonları geçen sanlar neme diýär Gürrüm gidiyor şu Taberi'nin kitabında yazıyan zatlar bular hemmesi. Son her baran yeri şeyle. Indi baran yerlerine illeşler bir azrak o sinet geçeli. Yine şu kızıl yerlerin hemmesinde Türk hanları ya da näme diýeli şäherlere yerleşýär. Şimdi bu taýda hem söwdegarlar var, her türlü milletten var. Birinciden. Misal üçin esasy näme? Sowutlar. Sowutlar şu günkü gün Täjikleriň atasy diýip hasap edilýär. Ýa-ni Pers diýmäli indi Aryan halklarynyň bir nemesi, şahasy. Indi Pers illeşler Pers adyny nemeler berýärdi. Persus diýip. Persus diýip bir taňry barmy, şu taňrynyň çağalary diýen ýaly bir nemede Rimliler berýär. Adymy Grekler, Rimliler, şo töwerekler berýärdi. Persus diýip. Pers ady şo taýdan gelýär. Ýöne onuň daşynda Sowutlar bilen gaty ysnyşykly gatnaşykda Sowutlar söwdegar bir halk. Indi söwde bilen meşgul bolan adamlaryň nemeleri biraz gowşak bolýar da ýa özü gurnamaly, howpsuzlygyny ýa esker, leşker ýa-da nöker diýin şolary ýa özü gurnamaly ýa-da bar bolsa başga ýerden ýa nemetmelde peýdalanmaly. Olam ine Türk milletleri
şo zady gaty ýokda ekeni. Soň ýuwaşlyk bilen özlerem, ýa-ni türklerem eskeri işler bilen gyzyklanýar hem ýanyndan olaram söwda ýene näme zatlara gatylşýar. Şonuň bilen baglanyşykly türkler üçin her bir şäher gaty möhüm. Şo döwürki ýa-ni esasen Göktürkleriň gurulmy diýär bu taýda. Göktürkler üçin gaty möhüm yerler. Sebäbi söwda bolan wagty pul gazanan wagty salgy dalýar-da şeýle bir neme gurunalypdyr. 500-nji ýyllardan bäri dowam edip gelýär giňişleýin o neme gatnaşyk. Soň araplar güýçlenip başlaýar, araplar soň giňişleýär. Giňişlemesem taýlançylyk bilen baglanyşykly. Men biraz gurrun beripdim-de. Arap ýa-ni islam dini başta çıkan vakti din hükmünde çıkan o din görünüşünü soňa bakalya. Bunu tarih kitaplarını okan vaktiňizde düşünüp bolýar. İlk başta gaty neme hereket edýän Araplar ýa-ni taýlançylykly, gazaply hereket edýän hiç neme bağışlaşyk yok. Nemede siýasat alyp barýan Araplar 8-nji asyra, 9-njy asyra gelinen wagty ýalbarýan, gaýrat edin howa diýilýän bir näme öwrilýär-de, sebäbi güýji azalýar. Şo gaýrat edin diýýän ýerinde näme zat bilen gaýrat edin diýär, ine din diýär, ine Allah, ýene näme diýip başlaýarlar-da, has köprä. Ondan öňem bar olaryň Allahsy bilin, Allah diýip ulanýan nämesi, ýöne 8-nji, 9-njy asyrlarda has giňişleýin ulanyp başlaýar. Sebäbi bir giden topraklar basyp alypdyr, güýji bar wagty taýlapdyr. Soň güýji azalýar. Sebäbi isleme wagtyň geçmesi bilen bir asyr, 2 asyr wagt geçýär. O wagt geçenden soň goşaýar islenip neme taktikasyny üýtgetmeli. Şo taktikasynyň üýtgedilen ýagdaýy ýa-ni islam dininiň ýaýraýyş nemesi şo taýlarda başlaýar. Araplar nädip basyp alyp bildi bunça ýer diýip sorasaňyz, gaty ýöneköý jogap bar. Araplar şol döwür emele gelen boşluğu doldurýar. O boşluk näme? Günde orada Hytaý bilen Göktürkler söwüşýär, izgiderler. Gün watarda Sasani ýa-ni Eýran nemesi, Sasaniler bilen ýa-ni Rim göreşýär. Aralarında söwüş bar. Gaty köp ýyllap dowam eden söwüş iki tarapam hem gün watardaky hem ýa-ni gün dowardaky söwüşleriň ikisi gaty uzun ýyllar boýunça dowam edip gelýär we hem Hytaý hem Göktürkler hem Sasaniler hem Rimliler gaty güýçden gaçýar. Soň şol nemelerde güýçlenip başlayan Araplar ilki ýa-ni Sasaniler basyp alýar. Hatta ilkinci gezek şo taýda buğday, undan çörek ýendiklerini ýazýar Araplar. Şo wagtda çelli görmän bolmaly-da. Ýa-ni öz çeşmelerinde ýazýandy üçin aýdýan. Soň bir bölegi gün watara ýa-ni İsrail topraklaryny basyp almaga dowam edýär. Bir bölegi Sasanilere. Ondan soň bir bölegi ýokary Hazaryň gün wataryna gidýär. Ýa-ni Hazar döwletini basyp şo taýda göreşip görler. Ondan soň birazrak wagt geçenden soň Orta Aziýa dogry hereket edip başlaýar. Orta Aziýada da ýa-ni aýdyşmaýaly Göktürkler bilen Hytaýlar köp ýyllap söwüşen üçin o taýam gowuşak. Şo gowuşak nemeden peýdalanan da üçin gaty çalt ýaýraýar-da. Indi şu taýda käbir şäherler geçýär, illeşler ýa-ni Taberiniň dowulan ýeriniň ady Amul, soň ýerde bir san Amul şäheri bar. O Amul şäherem bizim şu wagtky Çärjew şäheri. Soň Kerki şäheri bar, Zemdip geçýär eken şo döwürlerde, ýani 7-nji asyrlarda, belki ondan öňki asyrlarda da şeýledir. Zem şu wagtky Kerki şäheri, ondan soň Amul şäheri. Ondan soň Amul'un edil ýokarysynda, ýani Demirgazynda Am derýanyň aňyr tarapynda Beýkent diýip bir şäher bar. Beýkent diýilen şäher gaty bir möhüm şäher, Çärjew ýaly. Ýani derýanyň bärisinde Çärjew näme bolsa, aňyrsynda da Beýkent
şol nemede Buhara yakın. Bu ön eftalitler yani Akunların sövda merkeziken ondan sonra Göktürklerin sövda merkezi oluyor yani nemenin alış satış edilen yer nokot beykent. Port deyip hasap edin. O yani düşünüp dualar yalaydı yani ya da gümrük deyin. Şonun ýaly bir nemesi var. Indi Araplar ýa-ni Merv alandan soň Kerkini alýarlar, ýa-ni Zem şäherini, soň ondan aňyr geçýärler. Soň hem aňyrsyndan hem bärsinden ýöräp hem çärjebe hem beýkente wagtyň geçmesi bilen basyp alýarlar we gaty ganly. Gaty kän adam öldürýärler. Indi iň uly ganly söwüşiň bolan ýerlerinden sansı vardı. En köp geçýär. İnternete yazsanız biri Jürjan, ýa-ni Gürgen. Hemmämiz bilýäs Gürgeniň demesini. Mahtumululynyň goşgularynda da geçýär. Ve şu wagtdan türkmenler ýaşaýar şu taýda. Soňam Talakan diýip bir ýer bar. Yani Talkan diýip geçýär, Telakan diýip geçýär. Bu ildeşler şu wagtky Oğanistan'daki Türkmenlerin yaşayan yeri. Hani aydayalar Oğanistan'a Türkmenler kaçıp gitti deyip yok değerline. Şu tayda 7. asırda yine görülen şu an. Ondan önem var. Yani 7. asırda da Türkmen deyip aytmalı şol dövür. Bizim atalarımız ya Göktürk ya yeni nämeler bolmalı da yaşayan. Indi Talkan bilen Jürjan ya da günümüzdeki adı Talkan ve Gürgen şehirlerinde gaty uly ganly uruş bolýar. Indi şeylerek bir ýagdaýda söwüşlerde Kuteybe'nin döwründe bir bolýar söwüş. Ondan soňra Zeyd diýip biri geçýändir. Şonuň döwründe bolýar da ýa-ni Zeydem kimin nemesinde de Abdülaziz diýilen bir halifanyň nemesinde Emevi bolmaly ýalňyşmasam. Emevilerin. Biraz yine Talkan'a gelen wagty söwüşýärler, basyp alýarlar, kynçylyk bilen alýarlar. Gatykän garşylyk bilen yüzleşende üçin Araplarym ağır almak isleýär. Nädip ağır alýarlar? 4 fersah diýärdi, ýalňyşmasam 1 saatlyk ýöreme ýoly. 1 saatlyk ýöreme ýoly ýa-ni adamyň tezliginde. Ýöreme ýoluna şu öldüren adamlaryň cesetlerini asyp çykýarlar ýoluň gyrasyna. Şu şähere gidýän ýol bar. Şu şähere gidýän ýoluň iki gyrasyna da cesetleri asyp nemedip çykýarlar. Araplar edýär bunu. Yani bize yine karşılık verseniz şeyle bolar diýilen manyda beýlek şäherlere de neme bolsun, göz bolsun diýip gözüniň oduny almak üçin edýärler. Soň o taýda bir giden ayallary gyrnak edýärler, bilýäňiz gyrnak näme üçin edilýär? Zorlamak üçin, jinsi nemelerini ulanmak üçin. Indi käbir ildeşlerimiz o gyrnak meselesine kän düşünenok men şey düşündirip geçeýin. Ine pikir edin. Araplar öz Araplarını zorlap bilen oklar sebäbi biriniň nemesi dogany, biriniň aýaly, biriniň gyzy ýene bir zat bolýar da soň öz aralarynda ne problema çykýar. Ondan näme edýärler? Başga milletleri basyp alan wagty şu taýdaky aýallary gyrnak etdik. Ene dinimizde de bar diýip we hakykatdan Kur'anyň içinde de geçýär gyrnak meselesi. Gyrnak edip bilýän dine görä. Soň İslam şeklinde zorlap dine lezzet almak için bu zat. İsteseniz o Kur'an'a okan, hadislara okan, başka İslam çeşmeleri näme tap bilseniz gyrnak barada okan. O neticede dine keyif almak meselesi çykýar orta. Yani insana zulüm edip şeyle bir demesi var. Ondan sonra o Jürjan'da da el şeyle bolýar. Edil o taýda da şonuň ýaly bir neme geçirýär hatta Zeyd şu basyp alan neme Arap komandirleriniň biri. Ben köp atlar bermäýin diýdim. O atlar berip barışdyrmaýan kelläňiz şonuň üçin. Şey diýär-de Jürjan'da
gozgalan çıkya. O bir basılıp alınandan soň bolýar bu taýda. Gozgalan çıkya töwerekdäki türkleri hemmesini birleştirip bir koşun döreýär o taýda. Soň şo koşun bilen urşýarlar. Gatykän wagtlap urşýarlar. Soň urşuň netijesinde ýene de Türkler yani bizim atalarımız ýeňilýär. Soň ýöne şu taýyny basyp alsam men şu Türklerin ganyndan çörek pişirip yiyecek diýär-de. Bunu bilýäňizmi? Kasam içýär şeydi. O zeyt olmaly ýalňyşmasam ýa-da şonuň bir komandirleriniň biri bolmaly. Onu sereden de görersiniz. Ve hakykatdan hem öldürdiýär. Özem nähili bir kiçijek bir derýaçyk bar diýär-de. Ýa-ni şo Etrek derýasy, şo töwerekdäki şondan aýrylan kanallar bolmaly. Ýazýaram özem şo çeşmelerde geçýärdi. Öldürüp ganyny şo taýy akydýar. Soň şol akan ganly suwa çörek pişirdip ýýär ýani. Hani dinde gan ýene näme haram tabi İslami çeşmelerin özü ýazýar. Yani Türklerin ganyndan çörek pişirip ýipdirler. Özleri ýazýar. Bunu Arapların. Biz ýazamyz yok ya başka ýere ýazan. Öz ýazan çeşmeler ine Taberi'nin kitabında ýazýan zat şol. Soň o taýda da ýene edil şeýle aýallary gyrnap edýär, ýa-ni erkeklerine hemmesini öldürýär. Erkek ýa-ni eli ýara tutýan erkegi öldürüp dip geçýär-de şu Taberi'nin sözleri bilen. Aýallaryna hemmesini gyrnap edip derde yaramayanları ýene öldürýärler. Garry ýene näme bolsaň ýene de öldürýärler. Sen bakmak çörek ýene näme de. Şey dip o bir aýylganç bir zat emele getirýärler Araplar o taýlarda. Ne hani o parahatçylyk ýol bilen näme etdik gowuken Araplar görüp Araplara aşyk bolup Araplarym Türkler görüp Türkler aşyk bolup bir diýilen zadyň aňarsy ine İslam çeşmelerine sereden wagtyň şeýle görünýär, ganly görünýär. 49 san urş bolup Taberi'nin nemesine. Ondan hem kändir de şonuň belli alan urşlara ine şäherlerine maşuşlar. Soň men size bir gysga bir zat dinletjek. O taýdan hem biraz netije çykaraly. Söýen ýarňyz bar, garaşýan. Haksızlyk görüşiň. Size şah diýer, ol ýer, bu ýer hiç şahlyk däl bol. Sizin bir janyňyz bar. Biziň dinimiz erkinlik dini, İslam dini erkinlik dini. Sizler erkin. Allah subhanahu wa taala bizi erkin etdi. Biz hiç kime taýy bolmalylar. Diňe Allah subhanahu wa taala taýyn bolmaly. Düşünýäňiz dämi? Yani gulluk etmeliler. Şo zatdan başlanýar. Yani gulluk edende uza taýyň söýen ýarňyz bar, garaşýan. Haksızlyk Hawa ine şeýlerek bir gysga bir däme. Bu ine bu ýigidimiz Amerikada ýaşaýar-da, soň haýır sahabat işleri bilen gyzyklanýar. Ady ýadyma şonok bilin, tanaýansynızdyr. Gulluk barada görüň edýär, gullukda bolýan haksızlyklar barada soň görüşüm diýär, özüniň görüşen hekaýasyny görüň berýär. Bu hemme zat dogry. Ýöne İslam dinini erkinlik dini diýär-de. İslam dininin hiçbir yerinde erkinlik dini diýip ýazmaýar. Indi bunu näme üçin alyp çykardym? Yine şu Müslüman nemesinde şeklinde gezýän adamlaryň şu öňe sürýän zat var. İslam dini, golluk dini hemme zat şunun içinde var. Hiç urş yok, zulüm yok, haksızlık yok diye yine ýanky taryhy wakany görüň berdim de özem Araplarym öz çeşmesinden. Ýanky Taberi'ne o Arap mı Pers mi diýip soraýarlar. Ýöne Arap bolmaly sebäp basyp alýan ýerlerini Araplaşdyrýarlar ýa-da Araplary getirip yerleşdirýärler-de. Araplaryň şeýle siýasaty var. Taberi'nin özem aýtmaýar milletiniň näme diýini. O wagt millet meselesi hem kän ullakan bir mesele däl welin ýöne netijede Arapların ve hatta şu anki gün İslam'ın en güçlü çeşmelerinden biri hasap edilen bir tarih kitabı da aýdýar. O taýda haksızlık diýseniz boydan başa haksızlık. Näme üçin gidip basyp alýar? Birincide näme üçin adamlary öldürýär? Gulluk etmeli däl meselesimi? Bize näme tölen diýär-de? Ýyllyk oşunça salgyt näme diýär?
Sen olara Araplara gulluk eden wagtda kime gulluk edýän? Şonça pul tap berip bolýarmy? Berip bolan ok. Hatta şeýle bir zat bar. Araplar gazançlary azalyp başlaýar-da, soň bahana gözleýärler. Şu türkler diýe hakykatda islam kabul eden ok diýe. Şular diýe salgydy bermejek bolup ýalanan musulman bolup ýörler. Ýene näme diýip bir giden neme ýöredýärler-de. Sen musulman bolsaň az salgyt ölýän, musulman bolmasaň köp salgyt ölýän. Bul araplara öreýte şo musulman däle getirjek bolýardy iş. Basyp alandan soň elýän. 100 ýyldan soň waka. Şo taýda ine ýa-ni Ömer bin Abdülaziz diýýärdi. Halifa kene şo döwürde şo şey diýär. Bu türklerin diýe inancında hiç samimilik yok diye bunu diye bilmek için de sünnet edilmeli diye hemmesine sünnet edilme şerti. Yine sizin sünnet edilme yerinizin hireden gelýäne şu taýdan çykýar. Zor bilen başladylan mesele. Yani hemmeni sünnet etmeye buyurýar da. Son barlap görmeli de açıp o hani sünnet edildim edilmedim mi diye şey edip nämäni balansı deňagramlygy bozýar Araplar baran ýerinde jemgyýetine. Müsür görün. Aslında bir wagt ýaşap biden farawonlaryň ýaşayan nämesi dilleri hiç düýünden urip Araplara bagly bolmayan bir millet şu wagt Arapça gürläp ber. Ya Filistine gidin. Filistinler aslında bir Grek mi Rim mi taraplarından göçüp gelen deniz yol bilen göçüp gelen bir halk. Arap marap däl aslında. Bu Arap bolup ber. O Siriya Arap däl. Olaram özüne Arap diýip ber. Irak Arap däl. Bagdad döwrekleri. Olaram Arap diýip ber özlerine. Yani bize Orta Asya'ya gelen wagt aslında gowşan güýjüniň gaçan wagty. Eger mümkinçilikleri bolsa biz hem dogly araplaşyp gitmelidik. O gitmedik. Inde şeyler ki illeşler o başka da gurrun verir yazatken on soňky nemelerde gurrun veririz. Ine bu taýda gelinmeli netije o kılıç bilen edildimi diýip sorasaňyz edil kılıç bilen edilmedi. Ýöne kılıç bilen edilmäne synançdy we gatkan ulziýanlar berildi Araplar tarapyndan. Gırdılar. Genosit hakyky manyda. Okan wagtyňyz o genosit onu özleri ýazýardy. Şo wagt genosit diýilen bir söz ýok beli. Aýdýan edýän zatlaryny şoňky nemelere galat getirseňiz genosit bolýar. Eýle däl soň bu türklerin musulmanlaşması 500 ýyl töwerek wagt dowam edýär. 100 ýyldan gowrak gyrgynçylyk döwri, ondan soň syýasy, ykdysady basyşlar döwürleri bar. O taýlaram geçenden soň Behbit ýene de syýasy näme baglanýardy, has öňe çykýar, Seljukluň kan şeýle. Ona indi soňky nemelerde gurrun ederiz. İyileşler. Şu wagtlykça şulardan ibaret. Sağ olun. Ýene de görüşýänçä.